Ýewropa Gepleýär Erkin Türkmen Radiosu. Salam gaderli iýleşler. Bugün biz Azyrlyk hemde Erkin Türkmenistan jemgyýetçilik platformasyna Iran hem oň töwereginde barýan uruş bilen bagly, umuman ýakyn günlerdaky ýagdaý bilen bagly gepleşik etmek üçin öz iýleşimiz Türkmen tähraly Irana öňünü besen häzirki wagtda kän ýyllardan bäri Berlinde ýaşaýan Ýusup Kory çağırdy. Ýusup, hoş geldiňiz biziň gepleşigimize. Hoş bulduk size ve idarlajaklara bizim gurundeşligimizi eşeklere hemdesine yürekden salam etýän, bardyna jan sağlyk ýaşaýyşlaryna üstünlük arzu etýär. Dagol. Inni Ýusup İran bilen Amerikan hem Israýlyň bir tarapdan İran Goranya ve ilek tarapdan oň üstüne 28 fevralda duýdansyz ähtiýarlanyk bilen çolun Israýl bilen Amerika bulan arasyndaky uruş inni ýeti bir hem 2 ay bolýar. 2 ay bolýar, şo 2 aýyň dowamynda uruş gidýär, ýoksa bular bir hepden içinde İran kül etjekdi, Aňryste 2 hepde diýip baha berdi Trump, ýöne şo 2 hepde hem 2 aýa öwrüldi. Inni gatykän wakalar bolup geçdi 28 fevraldan soň şo uruş başlary bäri gaty köp adamlar wepat boldy Iranda, ýalňyşmasam hem 2000'den geçdi Iranda wepat bolan adamlaryň sany. İň aýylganjam şol Minap diýilen ýerde 170 töweregi mektep okuwçysynyň ödem sap gyýdylar, ýetginjek gyýdylar, çağalar. Şolar Amerikan Tomahawk raketatynyň aşagyna galyp, şoň urutynyň aşagyna galyp wepat boldylar. Molnuram bar, ol mektep işgärlerim bar. Gaty aýylgan ştatlar boldy. Elbetde Iranyň gorunny. İran özünün gorunmagy küýpli Amerika bilen Israýlyň gözüne görkezdi. Hem de olan başdaky şo tiz ýeňişlenmek arzuwny puja çykardy. Inni bolup geçýän zatlar kän ýöne men edişүүn bolan bir wakadan başlasym gelýär. İranyň prezidenti Pezeshkian şun Pakistanyň baş tutany Şahbaz näme şoň ady Şahbaz şoňa Şahbazda diýýärler. Şahbazda jaň edip İran bilen Amerikan arasynda häzirki ýagdaýda hiç ýyly dialog bolup bilmez. Duşuňam gerek ýok. Bil şo öňden göz tutulan şuň başlanmaly, ertir başlanmaly duşuga bir öz adamlarymyzy iýerjekler diýip açyk aýtdy. Ondan şol sebäpden onu jogap edip Trump'am çykyş etdi. Trump'am yok bizim egerde hiç netije çykmajak bolsa bizim Islamabad'a öz nimelerimizi iyi verecekler. Bir neticeli bir duşuk bolmajak bolsa bizim hem hiç ýyly nimemiz yok, islegimiz yok diýip. Ýöne şun Trump birinji gerek hatta şoň aldyna gelişmeýän bir zat aýtdy. Häzirçe şo her gedek nasıl gepleşip alyp barmasaňyz biz sizi kül ederiz, bir gecede ýok ederiz. Sivilizasiýa, İran sivilizasiýasyny ýerinden süpürip aýrar. Siz daş atyrnadyňar diýip hop salýan, haýbat atýan adam şuň birinji gerek ýöne uruş hereketleri gaýtadan başlanmak diýdi. Şu meni ýaman haýran galdyrdy. Näme sebäbe görä Trump inni dün öňün haýbat atýan adam bugün birden ýok, şo gepleşikler dialog alınıp barylmasa da uruş hereketleri täzelenmez diýdi. Bu gaty giň karar. Aýratyrym Trump şeýle karara gelen bolsa, näme ýatyr şuň arkasynda? Men düşünjem boýunça Abduhamet esasy Trump'ın we Israýlyň näme
Böylelikle isleýän zady şol Iranyň hökümetiniň ýokary derejesindäki adamlar ýurdu dolandyrýarlaryň şotada bir ütgeşiklikler, ädelikler bolmagyny isleýärler we şonu arasynda wagt gelip gorlaýarlar, gatrak urýarlar. Köp ýykyp ýymyrýarlar, köp bir topar adamlaryny, Iranyň hökümet adamlaryny ýa şol ýaragly güýjüne goşunyna bagly adamlar, ýokary derejedäki adamlary ýygnan talap bolýar, derrew portat tapsalar şolar urup öldürýärler. Indi esasy maksady hökümeti ýykmak däl, döwleti agdarmak däl. Şo döwletiň içinde bir reform bolmaga şolary öň kan bir boykotyň içine aldy, kan gasyp başlady. Adi indi güýç bilen gelip olary gasyp başlaýar. Birak ýani bir dünýä laýyrak herekete geçirjek bolýar. Nefes pedeşkiyan dediňiz, pedeşkiyan şolun hökümet strukturynyň içinde saýlanan bir adam halk tarapyndan. Emma beýlekler ýa Ýonhameny diýdiň näme diýdiň, olan konstitusiýa güýjü bar, ýokary derejede. Ýöne ol hökümet hem ony bula şona ütgetmeli ýa-da. Şona vurup öldürdiler. Näme etseňiz edin, şonu ýöne dile getirmeli. Ýöne başyndan meseleni idarlap durarlar, görüp bilýärler näme isleýärler. Oson in soňky derejede gelip ýere çatdy. O bulan neydi? Teýýarlygy ýok şu mahal. Goý ol ýerde diýdiler, biz bilen habarlaşmana, gurundeşliğe girmene teýýar bolýansa biz häzir uruş ýatyrýardy. Diýmek ýani nälikine görnüpdi. Şu mahal kim herekete geçipdi? Pezeşkiyan herekete. Pezeşkiyan kim? Prezident. Pezeşkiyanı seçildi. Onu men nälikine Pezeşkiyan, men nälikine Taşy işler ministrimi ýollaýan. Ol Pakistana baryp diýe Moskwa Putinin ýanyna gitjek diýe. Barmaly. Ýöne şu aralykda ol batym bir Amman döwletine paçaty bilen Sultan Maksat şu ýerde Maskat paýtahtlaryny indi duşup ýene gönü Pakistana bardy. Pakistanyň üçinden Moskwa gitjek boldy. Diýmek Pakistan hem şu aralykda gurrun içine bir element edip alınny. Pakistanyň hem hökümeti şu ýerdäki Irana bagly bütün lalaşma üçin her kim özüne göre bir ýol aktarýar, bir öz bilişine göre ýola düşýär. Häzir Iranyň taýlanan prezidenti şu harekete geçip bu ministerini ýollapdyr. Otam bolýan Şahbaz bilen ýa premier minister bilen ýa habarlaşdy. Ama otada bir general var, field marshal ýa Pakistan'da ýokary derejede yani görülmedi. Bir Ayub Khan ýeri bolup bir wagt. Indi şu ikincisi ýa-da şu derece ýetdi diýerler. Nälikine şoň bilen duşmana bardy. Bu meseleni gönnen İranyň meselesini Amerika bilen aralykda ol boyuna aldy. Pakistan hökümetiniň strukturasynyň içinde. Doğru. Indi Yusuf, hani gysgaça şeyde nimesen cemleten şu sorawy, onu ertirkimi başlanmaly şol neme başa baranok, duş başa baranok. Şoň şünym inni Pezeşkiýana biziňkiler baranok diýdi. Muny eşidibem Trump'am biziň 16 saat uçup şo taýyk barmanyň geregi ýok biziň adamlarymyzyň diýmek onu dialog dowam edenok ýöne ýan gaýdyşmaly ýöne bir uşun gaýtadan tutaşany aňladanok diýdi. Ine şu taýda bir rewolýusiýon ütgeşiklik bar. Häzirçenni her günne haýwat atyp gelen Trump birden bir hili ýumşady. Bu elbette bir pozitiv ýagdaý. Ýöne şu Şahbaz Şerif var, nimen yol başladı Pakistan'ın.
Şu baş tutany. Ve Şahbaz Şerif tadagatı ul rol oynaýar. Ýöne kimim şu ýanky feldmarşal teň adyny feldmarşalyň şol Amerikan gaty anamynyň peýdalanýan ekeni. Şol gaty Amerikan öňünde bir awraýly generaldan feldmarşaldan biri bolmaly. Olam dogry. Ýöne biz üçin gyzykly zady inni häzir Pezeşkiýanyň ýene bir aýdandagy bar. Ol biz diýe eger Amerika İran'ın Pars aylarının yani bizden çıkmalı üstü nevit yüklü tankerlerini koyvermeyecek olsa erkin, bizim portlarımızı kontrol edecek olsa, hayvat atacak olsa biz diye böyle diyalog, böyle ya da diyaloga girişecek gel ya diyalog devam edecek gel diye. Yine bir İran'ın her inisiyativanı öz eline alanını görüyor. İran elbette yaralanış taydan, yaranın öktülüğü bilen değerli, men pikirimçe Ormuz geçeliyetine, Ormuz boğazına gözüçülük ediyenliği bilen, şonun geçecek üstü nevit yüklü tankerleri geçirmen saklap bilenliği bilen, her Amerika bilen İsrail'in bokurda onun aldı. Ya men yanlış yanmı. Şu yara bilen näle öz geografiki yerleşiş ýagdaýyny güýçli peýdalanýar. Şey diben, häzir Trumpy mezur etdi. Ýoşamaly. Şeýle dämi? Evet. Yok, böyle değil benim fikrimce. Bunlar gepleştiler Pakistan'la, İslamabad, Pakistan'ın başkentinde, paytahtında. Ya. Bir-birinden habarları var. Ol näme bula nämäni şert koýýarlar. Bula yok, en aýtlaryň içek gel diýenok İran'ın hökümeti. Bildiýe şert koýýar. Biri şol Hormuz geçelgeti ya boğazy şonu kontrol etmek meselesine meseleler var. Bir de Libanon'na diýýär. Doğru diýärmi? Liban diýär, Liban. Libanna ol İsrail'in koşulları şu hücum etmeliler ve akıpyrylan yerlerinden birine vermeliler. Libanon'un meseleten diye bizim alalaşamının içine girmeli. Biz alalaşak değil değil mi ya? Göre iki şerti oluyor. Şimdi şu iki şerti karşısında Amerikan prezidenti dedi, onu dedi siz dedi teyarlık görün dedi. Siz teyarlık özüňi teyarlaýansaňyz dedi, häzir dopuljak gel, hüjüm etjek gel dedi. Şu duruşuna koýýar dedi. Şu duruşuna şu tasyny baglap koýýar. Neleke täzeden hem gämi getirip başlady. Oşun böleklerini getirip yola saldy. Ýöne bu adam aýtdy, bu işe medip dur. Ama bu tarapdan İran'ın hökümeti bolsa, Pakistan'ın üstünden, Pakistan bilen bir gepleşiň esasında Moskova gitjek bolýar. İran'ın Daşary işleri ministri. Hava Irakçy, Abbas Arakçy. Arakçy helekine şun Moskova gitmeden önce Amman'a gitti. Amman'ın paşası bilen duştu. Askat'ta, paytahtında. Şu tadanam direkt gitti. İslamabad'a gitti. Pakistan'ın paytahtında. Şu yerden Moskova gitti. Şimdi bu tadan nähilli işle görülýär. Ol görüler, gepleşikler, alalaşıklar. O tam eden bir harekete düşüyor diýip men hatap etýärim. Ini bolýa. Ini şu taýda men bir ýene de bir belläk geçecek wagtym bar. Umuman şu alınıp barýan gepleşikler var. Amerika bilen İran arasynda. İsrail'in de o taýda gatnaşmysy ýok. İsrail'in hiç kim gatnaşdyrylan ok. Bunu İran'a atıl kabul eden ok. Amerika da şonu hükman gatnaşmaly, İsrail'in adam gatnaşmaly diýip sözüni geçirjek bolan ok. Hatta miltem etmedi şonu. Ýogsam o birinji İran'ın üstüne 28 fevralda çölen İsrail ahyrym. Ol İsrail Amerikany şol Netanyahu'nun siyonistik rejimi şeytanyal dürtülep Trump'y şu urşa salanam şol ekspertlerin aýtmagyna görä. Muny Amerikan öz ekspertleri boýnalýar, Ýewropa ekspertleri aýdýar. Bulan sözlerine görä Amerikan diye şu urşda hiç ilbähwidi ýok diye. İran Amerika hopam salanok,
yine de 100 yılının hop salıp bilecek devlet değerliye uruşmağım gerek yok. Yöne diye şu Trump'ı ağırlap dürtgürep şunu uruşa sokun Netanyahu diyorlar da. Aslında 96. yıldan beri Netanyahu şu İran'ın üstüne çolduracak olup Amerikan'ı finansıp geliptir. İlkinci yedek 96. yılda yine iki hepteden hedir çolmasap İran atom yarağına alya deyip birinci yedek aydıptır. Amerikan prezidentine şol vakti soňamandan gaýtalak gelipdir. Her 2 yıldan 4 yıldan her täze prezident gelenine şonu öz ýanyna yaran edip bilelikde İran'ın üstüne çolmak üçin, İran'ı yer bilen ýyhan etmek üçin finanse edip gelipdir. Inni şoň hemmetin ýazgylary bar. Hani hiçbir prezident şun Netanyahu'nun şu toslamasyny dinlemendir. Emma şu toslama ağırlanan dine Trump boldy. Şu Donald Trump Netanyahu'nun hacı kuzuna gitti. Şun ağırlığına gidip yine şu urşa girdi. Emma bu urş doğrusunu aytsam Trump için bir maskaraçılıklı hem de bir kemsitici urş oldu. Şu urşun netijesinde häzirini Trump baştaki ýaly İran'ın üstüne sürünüp bilen nokta inni ulalaşyk gözlemeli boldu. Şu ulalaşyga da inni gel ol bir hakiki bir tecrübeli siýasatçylar däl ýa diplomatlar däl bra öz dosty, biznesmen dosty Witkowy berýär. Biram öz Giyosyny berýär. Bu da bir halkara gatnaşyklaryna bir gelişiklik görülýän zat. Orus diline ona şey diýerler-de. Trump bir duşluklara hakiki ilçileri ýa da diplomatlar diýerler. Wityok bilen Zityokny berýär diýerler. Zityok diýmegem Giyow diýmek, körekönni berýär diýe. Şey dip gülýärler üstünden. Doğrudan Trump şu siyasatta Amerikan yolbaşçylığına başlanmagyny asırlar boyu kabul edilen iň bir mukaddes hasaplanýan kada kanunlar bozup öz garnaşlaryny hökümete salýar. Öňkü edek gelenine gıydynam hökümetde ulanmy, şu hökümetde ona rol berdi. Inni bu edek gıydyna ahrim anyk bir resmi wezife beren ok ýöne Giyosyna berýär. Şu da bir gaty geň ýagdaý. Şoň üçin inni şu gepleşikden öýdi bir hilek bir diňe ýene-de wagt tutmak üçin anyp barýan gepleşikge alak bolup dur men göwnüme. Sen näil pikir edýän? Şimdi Trump'ı birlerle bütün dünya görüp du bolşy, onun nähili karakteri var, nähili häsiýeti var. Nähili özüne alyp barýar, bolşy, görüşi, düşünjesi özüne maksud. Bize gelende de şeyler, bilen beýlekle ýanak dünýä ýanak görüp dur. Trump nähili ýalňyşýarmy, ýalňyşmaýarmy, ýöne İran'a degişli gatnaşlary, bolşlary şu forumna İran'ın ýokary derejede hökümetine reformla bolmaly, täzelikle bolmaly we şu täzelikler netijesinde olar İran'a şonu kabul etmeli, şondan soňra uruş ýatyryljak. Men düşünüşüm boýunça beýik gönedip aýtmaýardy. Şonu haýallatýak. Porsat tapsak, bir porsat berýär, wagt berýär. Şo wagtdan peýdalanmaly, bir etmese ýanadan gelip urýak, haýallatýak. Ýanadan bir etap başlaýar. Bir ýyl bäri gidip destlap başlarlaryna 10 gün, geçen ýyl 10 günläp İran'a hüjüm etdiler. Bir ýylam 38 gün din many hüjüm etdiler. Nälikine şak getirip goýdular. İran'ın hökümetine korsat berdiler. Hani kim bilen gutýaňyz habarlaşýaňyz, kim bilen näme düşünýäňiz, bizde forsat berýär, özüňiz hazırlaň, özüňiz taýýarlaň. Ýanadan näme bir gepleşik. Otam şeýlem jarat diýär. Şu diýär gepleşik geçirýänse diýär biz garaşak diýär. Geçirdiler diýär. Näle İran'ın hökümeti hem şey diýip dur. Biz Daşy işler ministeri ýollar. Bar meselen bolşun şunu ýanak şeyle gidip dur.
Hava, inni diplomatik derecede alanda yağda şeyle. Yönü şeyle diplomat yani bir korkusu, ürküsü alıp barmak için İran'ın öz bir yüreğini tuğluca tutmak için gerekli yara enzami kurşulan olmalı. Yara isbabı. Şu meselede neme ýaly, İsrail ýaly, Amerika ýaly harby taýdan gaty güýçlü doğrusu Jingwad diýip hataplanýan ýurtda İsrail, Jingwad diýerler tabiat döwrüne, şol uruş isleýän, mudama uruşsuz ýaşap bilmeýän döwlet diýip hatap edilýär. Amerika'da dünyanın en vay hem kuvvetli hem bir en güçlü yaralara eýe bolan ýurt. Şu ikisinin karşısında durup mesela için aydaly yok men siz bilen hiç ýeri gepleşik alyp barjak gel diýmek üçin sen bir ýeterlik yaragyň bolmaly. Şol wagtda Amerika bilen İsrail'in aýtmagyna görä İran'ın hem 70% yaralary ýok edilipdir. Raketalary hem yankı beýleki yara arsenallary ýok edilipdir. Ýa-da bu aýdylýan zat ýalanmy ka? İran näme arka direp, näme daýanyp beýle arkaýyn alyp barýar özüni? İran şu meselen içinde şu özünün alıp barışını biz hemmemiz görüpdük, dünýäm görüpdir. Nereden öpçün bolýa, nähil öpçün bolýa, o taraplaryny biz bilip bilmeýäris. Ýörete şonu işleýän institutlar, bu işli döwletleriň adamlary, ekspertleri o da ilerleýändirler. Biz o derejede ilerlep bilmeýäris. Bizim özümüz bir adam bolup ikimiz gürleşip otur. Artık ne institutumuz var, ne de başka bir adamız var. Ya bir öwrenýär ekspertlik diýen zatlaryny öwrenýär bir. Ýa-da aýdaýyn ekspertler näme diýär şu arada. Ekspertler näme diýär diýsene Yusuf. İran'ın diye Amerika bilen İsrail näme dogry baha berýär diye. İran'ın 70% yara arsenalyny ýok edip bilmediler diye. İran'ın diye gaty köp ýerlere bölünün, hatta biri bilen ara bağlanışı bolmadyk gaty güýçlü yara zapatlary, ähtiýaçlykları aman galdy diye. Bolon ýokurdan urýan ýanky ýok etdik diýen bombalar diye, misal üçin Anrysda 10 metr çuňluğa, 30 metr çuňluğa diýär-de. İran'ın diye yara arsenallary bolsa 50 metrden hem çuňda diye aşakdy. Yerin aşağına diye. Şoň üçin olar aman galýar diye. Onu olar bombalaya, on girilýetini ýumurýarlar bolýan. İranlylarym barak edin diye, soň ýene de girilýetini atýar diye, ine yaralarym aman galýar aşağına diye. Şunu aýdýarlar. Ondan ýene bir ikinji nemelerim Orsiýet bilen Hytaý diye İran'a şol sana Demokratik Koreýada Afrinlik bilen yara daşaýarlar, yara getirýärler, hem kömek berýärler diye. Ine ekspertler aýdýan zady şeýle. Bolýa, inni ýöne ikimiz hem harby taýda şundan köp zat aýdyp bilemdik ýöne başga bir zada ölin biz ünsi çekip biljek. Anhanny aýdaly häzir İran bilen Amerikan arasynda ýene de bir küçüğünün dialog täzelenni diýerler. Täzelenni hem dowam etdi, hem bir belli bir ulalaşyga geldiler diýip bilersmi? Ýa-da Amerika ýene de ağlarmy İrany? Şu Trump diýilen adamyň asla tanapyna odun goýar ýaly adam däl ýalyşy. Şuna nähili baha berýär? Muhammed, ýadyňa düşmeýän bilmeýän, ýene düşmeýän bolsa men hatırladaýyn, ýadyňa salyp. Ýa-da O Demokratik Koreýanyň bir prezidenti var, özüň bolşy. Kim Chen-in. Oňam özüne görä bir bolşy var, interesant. Otaň şol şok diýdi bilen gürleşek diýdi otaň. Nirak gideýil bir ýerde gürleşeýli Vietnam'a gitmeli boldular. Vietnam'la doşuşdylar otada. Bilmedim, aýdym aýtdy diýdiler, näme diýdiler. Garad indi bolýarken gidiyor diýdiler, şu bolçuň bolýar diýdiler. İran'ın kançon ýanak bir ýaňa barıp çatar öýtýän.
Değil. Yönü İran'ın yaman özüne göğünü yettiye şu wat. Şol men şonu aýtsak bolýan. Özüne gaty göğünün yetmese, sen garşyňda iki tanak bir gaty güýçli Harbytaýdan, hem ekonomik ykdysadydan şeýle güýçli döwletler bileleşip üstüne çolamna. Sen yok, men siz bilen gepleşip alyp barjak gel diýmek üçin bir arka diýreýän bir güýjüň bolmaly. Yani İran'ın hükümeti şu mahal bizim görüşümüze göre yani men özüm diyeyim ben. Benim görüşüme göre şu yolun tapdı çağıralık. Onu bir hirek düşündürdüler haysi yoldan gitmeliğini. Ve sonra gidip başladı. Hadir Moskova'da bir bark gelsin, ondan sonra bir Vietnam, ola Vietnam'ın yerine Pakistan tapdılar da anne. Şu tada şonu yanak bir oyun çıkarmalı olurlu da, o zaman şon bilen bunu şey ettik hadir deyip. Benim gidiver hadir, yatıver, boluver, nehil oluyor. Ama sonra şonu görürsen, hani vakti gelir görürsün inşallah. Başa geleni görür diye. Hawa. Ini dinle. Şu taýda ýene bir mesele bar da. Hani bir İsrailden Amerika'ya dargadyp bilmedi İran'ın hökümetini. Bir 3 bölekden 4 bölekden ibaret da ruhi ideolog yani dinin Musulman dininin şayi mesleğine dayanyan bunun ruhi yolbaşçılığı var. Başlığı o Hamenei, o Ayetullah diliye. Ol hemme döwletin hemme yankı pudoklarını kontrollü ediyor, gödevçülük ediyor. Onun aşakta yankı dünyevi devlet strukturası var. Ol yankı kanun çıkarıcı, yerine getirici hem su tahkimetlerinin varat. O taýda da yankı prezidenta Pezeshkian, onun parlament var, onun sud prokuraturalar var. Prokuratura var. Inni Pezeshkian'ın bu meselede Hamenei'nin yerine gelen on oğlu bilen doğru olalaşıp işleye. Yönü ol ruhi ayetalllara sonku döwürde şol yaralanıptır diýdiler. Şol 28 fevralda gaty agyr yaralanıptır diýenem var. Yok ýeňirek yaralanıptır diýenem var. Yönü görünen oğul. Ol diňe buyruk berýär. Buyruk çykarýar. Pezeshkian'ın öz çıkaryan ya öz diýen dağıtlarını şon buyruğu bilen ılaşıkly çıkarýar. Onun parlament işletdi. Gara İran'ın hökümeti şu 48 sany yol başçysyny baştutanny bir gedekde ýok edenem bolsalar, yıkılmadan, dargamadan diňe gaýta täzelenni. 87 ýaşly, 87 ýaşyň içindäki Ali Hamenei'nin derine 56 ýaşly oglu geldi. Ol bir programman täzelenmegi Allah boldy da. Ol asla Amerikanyň peýdatyna däl, İsrailiň peýdatyna däl. Doğrusyny aýtsam, İran halkynyň peýdatyna ýa dälmi onu sen aýdaýmasan men bilemok. Egerde şol adamyň näme şoň ady mazhaby mi? Mustafa diýelim. Mustafa. Şu Mustafa'nın ady öňbirlem däldi. O şoňal oğlunyň badyny bilýärdik. Ýöne ol bir Hamenei öldürilen soň yerine gelir diýen adamam ýok. Ekspertlerim beýle baka beren okdy. Ýöne näme üçindir şonu goýmakçy boldy. Nemeler ýa-ni ruhanlar. Onu diňe ruhanlar taýlýar. Ýalňyşmasam bir 88 sanymy ruhany şolun arasında saýlaw geçýär. Şol Rim papasynyň saýlanyşyna da bir 20 000 diýär. Şolar ýaly aldylar da şolar şoň oğluny goýmakçy boldylar. Inni iň soňky şu taýda bir berjek soragym aýdaly Ertiriýa biruň İran'ın häzirki hökümeti gaty goşat diýerler. Şonu oppozisiýaň romaçylyk güçüni almak mümkinçiligi barmy? Häkimiýeti eline almak mümkinçiligi barmy? Men beýle pikir etmeýän. Şu hökümet garsa opozisiýa nähilli goşulur güman etmeýän. Opozisiýadan öňçek İran'yň strukturyna içinde reformçylar var. İlki şu reformçylardan alıp başlanýar. Opozisiýa ondan sonra reformçylardan sonra onu sonra görmeli bolýar. Yani häzir o derece barmar. Indi ýa-ni Mustafa Hamenei diýeniň şumaletçiliğin özü görünýär, netekeşdirýär.
Yönü buyruk veriyor, değil mi? Kararlar çıkıyor. Diýälen, onu sanam bolýar, ananmasanam bolýar. Ini onu Näme? boýaly Yusuf. Ini bizim häzir 8 Yo, wagtymyz bar da. Şu oppozisiýanyň ýagdaýy meni gyzyklandyrýar. Näme üçin? Sebäbi 23 aprelde oppozisiýa monarchçylar diýilýän bir padşah söýürler, şah söýür diýen ýaly şah söýür bölegi bar da. Oňa monarchistler diýilýär. Şu şaçylar. monarchistler da, şu halçylar hawa. Şu Yo, monarchistler şaçylar. Şaçylar hawa. Şu monarchistlerin baş tutanyn ömür boyu daşary ýurtda ýaşap ýören 79-njy ýylda agdarlan padşah Reza Pehlewiň ogly Reza Pehlewi. Olam Reza Pehlewi, bir de Reza Pehlewi. Yo, ýalňyş Pehlewi häzir dürli ýurtlara aýlanyp özüne söýwet gözleýär. Gollaw. ýalňyş ýaňyň da, ýalňyş dur. Yo, Reza Pehlewi däm näme şu ýaly? Yo, ol Muhammed Reza Pehlevi. Ýöne Reza Pehlevi. Ayn bolýar, şu bir tapawut awurta bolýar Reza Pehlewi garar. Ýöne şu Reza Pehlewi diýen nemesi gawat gelýär, men şonu aýtdym. Indi diňle, bir 23 aprelde Germaniýa geldi. Bir hususy adamlaryň, kärhanalaryň, ýa-da guramalyň çağırmagy bilen. Hemem umyt edipdir. Şu men baran meni şol Germaniýanyň ýolbaşçylary, siýasy ýolbaşçylygy kabul ederdi. Olam bolmady. Olar kabul etmedi. Biz sen bilen hiç ýere gepleşe girecek geldiler. Bir ýamandan ýyzyna dolanyp barýaka, maşyna minmäke, muň üstüne pomidorun soğuny, ýani suwuny döktüler. O nedenem İran'ın öz şol nimede ýaşayan, Germaniýada ýaşayan adamlary, oppozisiýa, ýani antimonarchistler. Inni diýmek bir monarchistlerine hiç şili oppozisiýadaky monarchistlerine şansy ýok. İran'ın gelenine Şwetsiýada ýaşayan adamlar men gepleşip gördüm de şu arada 3%'den kännerler diýerler de oppozisiýanyň arasynda şu şah söýürler. Sen näme pikir edýän? Haýsy toporun şansy artyk oppozisiýada häkimeti el almakda? Gelecek. Şu mahal İran'ın opozisiýasynyň içinde daşary ýurtda iki topor var. Bir topor şaçylar, bir topory respublikançylar. Hawa. Otam respublikançylar tallary gatyp kurup hemem şu İran'ın hökümetiniň garşysyna herekete geçip bir topor ýoldaşlaryny ýitirip daşary çykarlar. Emma şaçylar öň şol hökümetde 79'da täze gelen hökümet şu mahal ola ýykylyp daşary gurdy gaýdarlar. Ola gaýdarlaryna İran'yň 5 tümeni $1. Häzir 100 000'dan geçdimi, 100 000'dan geçdi. Ola şol mal mülklerini getirip satyp bu adamlar İran'yň hökümetinde bolan adamlar köpüsi. Ýa-şoň daşda öreginde şonu gollaýarlar. Ola daşary ýurtlara kän pul getirdiler we şondan merem gawat ýaşap göreler, hawa daşdylar beýleki anlatlar bar. Şolar şu mahal geçen aýyň içinde, bir aýyň içinde ýöne ikiye bölündiler. Şolaryň bir bölegi ýa-ni şa öňkü İran'y bolşýanyk hemmede häkim bolmalylar, hemmede ixtiyar elinde bolmalylar. Şu Şwetsiýa, bilmedim Britaniýa, bilmedim Norwegiýa ýa-da şol ýanaky ýurtlarda şa hiç taýda bir wezipesi ýok. Ýöneköy bir gelen käbir mihmanlar bilen bile töwrete düşýär ýa bir men. Wekilçilik funksiyasy ýa-da reprezentativ, ýani wekilçilik funksiyasy bolýar ýani. Awada hiç bir wezipesi ýok. Ýa-da gatnaşmak gadagan. Siyasata gatnaşmak, Şwetsiýa karoluny, ýa-ni karoluny siyasata gatnaşmak gadagan. Bolar diňe ýurdun bir hili bir gap boýunça gelýän wekilçiligini ýöredip bilýärler. Şolar şeýle diýdiler da İran ýanak ýurtda bir adam getirip şaň mirasdary bolup gelip şah bolsa, şolar ýanak şah boljak bolsalar, o taýda demokrasiýa bolmaýar. Demokrasiýa bir ýurtda haçan bolýar? Haçanna hökümete getirenini haçanam aýryp biljek.
Doğru. Saylaw bilen. Ama Güýçlenýärler yani saylaw bu berýär. taada şon Ýa. halk ayrar yani bir mümkinçilik bolsa. Eger mümkinçilik yok bolsa neden Türkmenistan yani İran'a da näçe gerek boldy da. Doğru. Kim hökümete gelsin, puç bilen gelsin, nädik kelýär bolsa gelsin. Khomeini yani ama halkın anamına girip sonra halkın marahy, halka yalın Allah bolşýanagan bolsun tafavuty yok. O gelip güýç eline alandan sonra, hakimiyete yetenden sonra on daşdawryny gawarly bolýar tapylýar. Gelýärler ýanyna daşdawryny ýygnan bunu öz içine alýarlar. Ýa. Ondan çykýanlar bir diktatorluk bolýar. Doğru. Şonu biz köp ýurtlarda görüp bilýär. Nälikine İran'la şunu işte tecrübeni hem böyle bilýärler. Çoň üçin şonuň padşahçylar, şahçylar ikiye bölündüler. Doğru. Indi bölümde- YouTube bağışla. Indi bir munçuk wagtymyz galdy da. Jemläli şahçylar ol monarhistler bilen näme boljagyny düşünüpli olan nähili onu aýtdyň. Indi şu kıskaça gün bir 30 sekundda aýdyp biljekmi? Adaty respublikanyň gelmek mümkinçiligi barmy eger häzir bir şeýle ýagdaý görese İranyň häkimet başyna? Şuman şol dünyadaki İran'ın hükümeti bilen şuman karşıdaş bolup İran'ın hükümetini şeydi buraları biz gurrun ettik de. Eger şöyle devam ettirseler, talep etseler, şodat bolýar, ýoksa bu ýakynlykda bolmaýar. Yani onun yerine başga bir güýç geçipli bolýar. Onun şu hükümetin içindäki reformçylary getirip onu soňra bir etaba geçirmekleri mümkin. Doğru, bolly. Ina onu şu bilen şu pozitiv notada, bu notada gepleşimiz jemläýär bu gedeklikçe. Onu hoşlaşaymak galdy bide, tamaşaçylar bilen, dinleýijiler bilen. Hop, yeni bir gedek çantalyk dilýärdik. Yeni bir gedek üstünlük dilýär. Gelecekde forsatlarda yeni bir forsat bolsa fikrimizi paýlaşardyk. Elbetde. Elbetde. Yeni bolsa da men şunu ýanak bir gurumdaş bolar. Bolar, Ýaxşy, bolsa. halkda görşeýli. Gadyrly illeşler, şunun bilen bir öz gepleşimizi geçirip gutarýar. Ýene-de efirde duşýançak, hoş, sag bolun.